Soňky 10 günüň dowamyna Aşgabatdaky ýaşaýyş şaý toplumlarynyň howlullaryna ýatly hozalyklar köpeldi. Ýakyn garyndaşlaryny ýitiren adamlar türkmençilige eýerip merhumyň belli günlerini pata gelýänlere saçak gelýärler diýip adatlygyň türkmen paýtagtyndaky habarçysy habar berýär. Ýatly hojalyklaryň birden köpelmegi lukmanlaryň pikirçe howanyň aşy gyzmagy, dymyk bolmagy bilen bagly bolup görnýär. Emma bu meselede resmi düşünürüş alyp bolmaýar. Söhbetdeşlerimiz Zähmet kodeksiniň kepillendirmeleriniň kagyz ýüzüne galýanlygyny aýdýarlar. Goloy garyndaşyndan jyda düşüp matam tutýan merhumyň belli günlerini eýdýän hojalyklar köpeldi. Olaryň garyndaşlary, tanışlary gelip duýgudaşlyk bildirip merhumyň ruhuna aýt okudyp gidýärler. Diýip Aşgabatly ýaşaýjy bu habary tassyk etdi. Ol lukmanlaryň ölüm hadisalarının köpelmegini paýtagtda dowam edýän ysy we dymyk howa bilen baglanşdyrýanlygyny hem sözüne goşdy. Ölüm habarlarynyň metduatda çap edilmeginiň tassan doly gadagan edilmegi, saglyk resmiýetlerinden açyk düşündiriş almak mümkinçiliginiň bolmalygy soňky 10 günde ysy howa sebäpli lukmanlara ýüz tutan ýa-da helak bolan adamlaryň sanyny anyklamagy ýol bermeýär. Emma ýaş ýerlerine aýet tügürden soň edilýän gyýyska gurrunlar, adamlaryň soňky günlerde görünmeli ýerleriniň köpelen nuwarda aýdýan sözleri ila darasynda artan aradalary tassyk edýär. Howanyň yslyk derejesi adam saglygyna hop salýan dereje ýetindi. Zähmeti goramak düzünlerine laýyklykda ýysy ýatyrmak ýa-da giýjeki iş tertibine geçmek usullary ulanylmaly. Emma hökümet bu hili ýagdaýlara kän üns bermeýär. Görülmeli çärlerin görülmezligi köp adamyň wagtyndan ir ölmegine getirýär. Diýip adatlyk bilen gurlaşan ýaşuly howanyň aşa gyzýan günlerini her ýyllyň ýaly ölüm habarlarynyň görülýänligini hem sözüne goşdy. Onuň pikirçe ysy howada açyk meýdanda işleýän işçileriň ýakyp barýan günüň aşagyny başa açyk gezýän adamlaryň çağalaryň kellesinden gün geçmegi, gün urmas sebäpli döreýän ýagdaýlar hemme kişi diýen ýaly belli. Ýöne jemgyýetde bu meseleler barada kän gurrun edilmeýär. Anonimlik şertini aýry-aýrylykda gurlaşan bir näçe saglyk işgäriniň öz tejribelerine salgylanyp aýtmagyna görä, gün urmagy, teşnelik, adam organizminiň guramagy netijesinde huşundan gidýän adamlara lukmanlar hem kän kömek edip bilmeýärler. Olary käte ilkinji kömek hem berip ýetişmän elini amanatyny tawşyran näsagyň ölümini tasdiklamak galýar. Türkmenistanyň Zähmet kodeksine laýyklykda iş wagtyna ýa-da iş bilen baglanşykly ziýan çeken adamlara degişli döwlet kömek berilýär. 155-nji maddadan sitaty. Önümçülükde betbalçylykly hadise ýa-da hüner keseli netijesinde işgäriň saglygyna zeper ýetenne ýa-da işgär aradan çykanyna işgäri onuň maşgalasyna ýitiren Zähmet takynyň girdejisiniň şeýle hem saglyga zeper ýetenligi bilen baglanşykly lukmançylyk, durmuş we hüner taýdan saglygyny dikeltmek üçin goşmaça çykdadylar ýa-da işgäriň aradan çykmagy bilen baglanşykly degişli çykdadylar tölenilýär. Kanundan sitatanyň soňy. Emma habarçymyz Aşgabatda ysy howa sebäpli ýogalan adamlaryň garyndaşlaryna kanuny gözeňinde tutulan kömekleriň berilmeýänligini aýdýar. Şu günler Balkan welaýatyna demalyş ýollarynyň ýokunç keseleri giňden ýaýrap Balkanawat we Türkmenbaş şäherlerine saglyk edaralaryna ýüz tutýan adamlar köpelýär. Ýerli ýaşaýjylar koronavirus ýokunçyny meňdeş keseleriň ýüze çykyş alamatlarynyň hawatyr edýär. Türkmenbaşynyň köp uğurly hastahanasynyň kabul ediş we beceriş bölümlerini näsaglardan ýaňa ayak basary yer ýok. Diýip Türkmenbaşly bir ýaşaýjy aýtdy. Balkanawat şäherinde ýerleşýän welaýat hastahanasy hem hastalary kabul edip ýetişip bilmeýär. Diýip Sewit Lukmançylyk edarasynyň hünermeni aýdýar. Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolýan saglyk işgärleri giň ýaýrap başlan demalyş ýollarynyň keselleriniň koronawirusyň alamatlaryny meňdeýänligini aýdýarlar. Näsaglaryň beden gyzgynlygy ýokarlanýar. Üskülükden ejir çekýärler. Käbir adamlaryň bokurdagy garlyp sesi çykmagyny alýar.
Diýip saglyk hünärmeni anonim şertlerde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär we hastalaryň gursakda agyry duýanlyklaryny aýdyp sözüniň üstüne ýetirýär. Türkmenistanda şeýle maglumatlary jemgyýetçilik bilen paýlaşmaklyk lukmanlar üçin aşa ýokary tewekkelçilik döredip bilýär. Covid-19 pandemiýasy döwründe bu ýurtda häkimetler koronavirus keseliniň ýekeje hadisasynyň hem resmi görnüşde hasaby alynmagyny öňe sürdiler. Ýöne şo Azatlyk radiosynyň saglyk puduwyna kanamdar çeşmeler bu ýurtda adamdan 25 000 adamyň koronavirus keseli bilen aradan çıkanını aýtdylar. 2019-njy ýylyň ahyrlaryna Hytaýdan ujalyp bütün dünýä ýaýrap başlayan koronavirus keseli 2020-njy ýylyň mart aýynda bütün dünýä saglyk goraýyş guramasy tarapyndan pandemiýa elan edildi. Munyň ýa-da dünýäde halkara hereket çäklendirilip virusyň ýaýramagynyň öňüne geçmek tagarlarlarynyň çäklerini her bir ýurt öýde içinde karantin çärelerini durmuşa geçirip başlady. Saglyk guramasy 2023-njy ýylyň may aýynda koronavirus keseliniň halkara derejesini ähmiýetli adatdan daşary ýagdaý bolmanlygy barada karary geldi. Ýöne hiç bir kesel hadisasy hasaba alınmadyk. Türkmenistanda aeroportlarda halkara gatnawlardaky ýolagçylardan PCR testlerini talap etmek tejribeleri adynyň 2024-njy ýylyň awgust aýyna çenli dowam etdirildi. Balkan welaýatyna ýüze çykyp başlayan koronavirus pisint keselçilik ýerli ýaşaýjylarda alada döredýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim şertlerde söhbetdeş bolan saglyk hünärmeni käbir näsaglardan alynan Covid-19 testleriniň netijeleriniň pozitiv görkezdenligini häzirki wagtda goşmaçy testler bilen bu ýagdaýyň has takyklashdyrylýanyny aýdýar. Covid-19 testleriniň netijeleri pozitiv görkezýär. Häzirki wagtda gan barlyklarynyň nusgalary, analizler has çuňlaşdyrylan görnüşde saglyk seljerşi işlerini geçirmek maksady bilen aşgabady berildi. Egerde bu keseliň Covid-19 keseli bolanlygy anyk suwd edilse, bejergi işler hem şoňa görä bolmaly. Käbir kardeşlerimiz bu keselçilik adaty dümegdir öýdüp ýa-da bakteriýadyr öýdüp antibiotik derman seri işlerini ýazýarlar. Ol bolmaýar. Diýip hünärmen aýdýar. Aşgabatda uğradylan saglyk barlyklarynyň netijeleri boýunça sugun ýagny 23-nji maýda Balkan welaýat saglyk goraýyş müdürliginiň ýol bastyna faks arkaly habar ýollarlar. Diýip Günwatar welaýatynyň saglyk puduwyndan habarly çeşme aýdýar. Türkmenistanyň döwlet ýetirýänäki köpçülikleriniň habar berişleri işleri we elektron neçiler Balkan welaýatyny emele gelen soňky ýagdaýlar adamlaryň dem alyş ýollaryny köpçüliklerin ýüze çykýan ýokunçluk barada habar bermeýär. Azatlyk radiosu Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman senagat ministrligi bilen habarlaşyp bu mesele boýunça resmi tesbir alyp bilmeýär. Bu ugurda 23-nji maýda Aşgabat wagty bilen günüň ikinji ýarmyna edilen ýerli synançyklar netije bermedi. Bu welaýatdaky çeşmelerimiz Sewitiň iň ýeri iki şäherine Balkanawatda we Türkmenmaşda şuwunlar keselçilik sebäpli okuwçy ýaşlaryň sapaklara gatnaşygynyň hem amokly peseleriniň aýdýarlar. Üstümizdäki okuw ýylynyň tamamlanmagyna bary ýogy 10 gün çemeti wagt galdy. Ýöne häzirki wagtda mekteplerde okuwçy ýaşlaryň sapaklara gatnaşygy peteldi. Her klassda sanlyca okuwçy sapaga gelýär. Diýip bir näçe türkmenmaşly ýaşaýjy aýdýar. Kesel ýokusan okuwçylaryň tat ýarty ýa öýlerinde ýa-da hastahanalarda bejerge alýarlar. Diýip olar belýär. Ýerde saglyk hünärmeni egerde bu ýokunjun koronavirus keseli bolanlygy anyklansa, onda näsaglaryň karantin şertleriniň hem bir jaý edilmeligini, olaryň adynan 12 gün möhlet bilen özlerini üdüňeleşdirmeliklerini aýdýar. Türkmenistanda koronavirus keseline garşy sanjym kabul eden raýatlar boýunça insanky statistikalar jemgyýetçiligi aşkar edilmeýär. Raýatlaryň saglygynyň gorulmagy boýunça Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda her bir türkmenistany saglyk goraýyş kömegini almagy, saglygyny barlatmagy şeýle-de öz saglyk ýagdaýy barada dolu we ygtybar maglumatlary kabul edip almagy hukukludur. Amerika bilen İran Rimde Tehranyň ýadyr programmasy boýunça gepleşikleriň 5-nji tapgaryny geçirýärler. Bu gepleşikleriň ähmiýeti ýokary derejede bolmagynda galýar. Esasy päsgelçilik bu İranyň urany baýlaşdyrmak mümkinçilikleri bolup, Amerika bularyň ýarag maksatlary üçin ulanylmagynyň öňüne almak maksady bilen İranyň baýlaşdyrma işini doly bet etmegini talap edýär. Emma İran üçin urany baýlaşdyrmak mümkinçiligini saklap galmak prinsipial ähmiýeti eýe bolup, ýurduň daşary işleri ministri Abbas Arakçy urany baýlaşdyrmagyň ylalasyk bilen ýa-da ylalasyksız dowam etdirilejekdigini nyktady. Arakçy 23-nji maýda Italiýanyň paýtagtyna uğramazdan öň X sosial ulgamynda gepleşiň netijesiniň Amerikanyň urany baýlaşdyrmak boýunça pozisiýasyny ýumşatmagyna bagly boljakdygyny ýazdy. Gepleşige ýol açmak raket ilmi ýaly çylsyrmly däl dip Arakçy ýazdy we karar kabul etmeli wagt ýetdi diýdi.
Trump administrasiýasy Iranyň urany baýlaşdyrmagyny doly bet etmelidigini öňe sürýär. Amerikanyň ýönetim wekili Steve Witkoff ýakynda muny baýlaşdyrma işiniň ýarag önümçiligine ýol açýanlygy sebäpli hökmany sert diýip atlandyrdy. Bu garaýşy goldaýan döwlet sekretary Marco Rubio hem 21-nji maýda Senatyň komitetinde açykçysynda uranyň içerki ýagdaýlarda baýlaşdyrylmagynyň islendik derejesi kabul ederliksizdir. Bu göni hop awandyrýar diýdi. Gepleşiklerde Amerika wekilçiligi ýani Witkoff aprelde amanyň araçylygy bilen başlanan gepleşiklerden soň öz pozisiýasyny ütgetdi. Ol bir pursatda Washingtonyň Iranyň urany 2015-nji ýyldaky ýadro ýalasyndaky ketitlenen 3,67% derejesinde baýlaşdyrmagyna razy bolup biljekdigini aýdypdy. Bu ýalasygy Trump birinji prezidentlik döwründe ýatyrypdy. Gepleşikleri taklap we ýalasygy ýetmek üçin öňe sürülen teklipleriň arasynda Iran, Saudy Arabistany we Birleşen Arap Emirliklerinden gatnaşmagynda, hatda Amerikanyň hem goşulyp biläjek Sewitleýin ýadro konsorsiumuny döretmek ähtimallygy hem bar. Arakçy şu hepde Iranyň bu tekliwe garşy däldigini, ýöne Tehranyň öz çagynda uran baýlaşdyrmak mümkinçiligini terk etmejekdigini aýtdy. Amerikanyň Gorunmak Ministrliginiň aňtyp gullugy bolan Gorunmak aňtyp agentliginiň şu hepde ýerden hasabatynda Iranyň häzirki wagtda ýadro ýaraglaryny öndürmeýändigini meňdeýändigini, emma soňky ýyllarda ýarag öndürmäge amatly şertleri döredýän işleriň geçirilendigini belliýär. Iran häzirki wagtda urany ýarag derejesine golay bolan 60% derejesinde baýlaşdyrýar we ony peteltmäge taýýardygyny, ýöne Tehran reaktorlary üçin 20%lik baýlaşdyrylan urana mätäsdigini aýdýar. Bu aralykda Israýlyň ýalasyk bolmasa, Iranyň ýadro detgalaryna zarba urmaga taýýarlanýandygy habar berilýär. Arakçy bolsa Iranyň hüjüm edilen ýagdaýynda aýratyn çäreleri görjekdigini duýdurdy.